Hemmeňize salam. Türkmen Trader kanalına hoş geldiniz. Men adım Azat. Bugün men size NFT barada görüň bererim. ...2001-nji başında ýerden turýan, täzeliklerden habar alaýyn diýen okap başlaýar. Jack Dorsey ilkinji tweetini NFT edip $2,19 milyon satdyr. Beeple öz durmuşynyň 5000 günini surat alyp bir NFT edip $69,13 milyon satdyr. CryptoPunk iň gymmat NFT kolleksiýa bolupdyr. Rarible, OpenSea, Sandbox, Axie Infinity, Avalanche we ýene-de bir topal proýektler. Olar näme diýär? NFT näme? Näme üçin gerek? We iň esas soraw, NFT bilen näde pul gazanmak? Gelin bu üç soraların ählisine jogap berek. NFT näme diýeni düşünmek üçin blockchain näme diýeni, token näme diýeni, smart contract näme diýeni we näde işleýändigini düşünmeli bolarsyňyz. Biz Zoom platformasynda geçiren sapaklarymyzda bu zatlaryň hemmesini öň düşündiripdir. Telegram kanalymyza geçip sapaň ýazgysyny görüp bilersiňiz. Eger de öň görmedik bolsaňyz hökman girip görün. Biz bolsa dowam ederiz. Ilki bilen FT, ýagny fungible token näme diýeni bilelim. Fungible token terjime etsek rusça взаимозаменяемый token diýmek. Türkmençe terjime etsek ornuny tutup bolýan, çalşyp bolýan token diýeni aňlaýar. Ýagny meselem mende 1 manat bar. We ýene-de bir adamda ýene-de bir sany 1 manatlyk bar. Bu manatlary biri bilen çalşyp bilersiz. Sebäbi olaryň hümmeti deň. Ýagny bir sany 1 manatly, başga bir islendik 1 manatlyk bilen çalşyp bilersiz. Ýa-da 2 sany 1 manatlyk, islendik başga bir manatlyň ýerini tutup bilýär. Blockchain'de hem şeýle tokenler bar. Meselem Uni diýelim. Bir sany Uni tokenini başga bir islendik Uni token bilen çalşyp bilersiz. Ine şularken fungible token bolýar. Bizim şu wagtda içinde ulanýan ähli tokenlerimiz fungible token. Indi bolsa NFT, ýagny non-fungible token bilen tanyşyp bilersiz. Non-fungible token terjime etsek rusça ne взаимозаменяемый token diýmek. Türkmençe terjime etsek ornuny tutup bolmayan, çalşyp bolmayan token diýmek aňlaýar. Durmuşdan meselem alsak, mende 2 sany kart bar. Biri dermanhananyň karty, beýleki kitap dükanynyň karty. Olaryň ikisi hem kart, olaryň diňe daşyk geçminde tapagy bar. Bu kartlar näme üçin gerek? Meselem bu kart meni dermanhanada arzan baha bilen söwda edip bilýär. Bu kart bolsa maňa kitap dükanyna arzan baha bilen söwda etmäge mümkinçilik berýär. Hersiniň edýän işi näme üçin gerekligi biraz tapawutlanýar. Ýöne aslında ikisi hem şol bir hili kart. Ýene-de bir meselem getirelim. Ýene mende 2 sany 10 Rus rublyk teňesi bar. Olaryň bir ýöneki teňi. Beýlekisi bolsa ýörüýte ýygyndy görnüşinde çykarylan teňi. Ýagny rusça aýtsak kolleksion teňi. Aslında ikisi hem teňi, ikisiniň hem ýüzünde ýazylan bahasy deň, ikisi hem 10 rubl. Ýöne olaryň hümmeti deň däl. Kolleksion teňi gymmat, sebäbi ýöneki teňi hemmelerde bar. Kolleksion teňiniň sany bolsa azdygy sebäpli bahasy gymmat. NFT hem şeýlere aksat. Dereğini tutup bolmayan, başka hiç zat bilen çalşyp bolmayan tokenlar. Şol bir hili NFT hem bir näçe sany döredip bilýär. Durmuşdan meselem edip ýanky kartlarymyzy alaly. Kitap dükanyna menden başga da söwda edýänler köp. Olarda hem şeýle kartlar bolup bilýär. Mende şeýle kart bar. Olary tapawutlandyrmak üçin haýsy kart kime değişildiğini bilmek üçin arkasynda ýörüýte san ýazdyk. Her bir NFT tokenin hem şeýle öz boluşly, ýagny unikal häsiýetler bar diýelim. Bir näçe wagt mundan öň Alien Worlds oýuny bilen tanışdyrypdyk. Şol oýundaky elementler NFT görnüşinde ýazylan. Meselem gurallar alsak, her bir guralyň öz häsiýeti bar. Ýagny daşky keşpi, güýji, näçe wagt işleýändigi we ID belgisi. Hemme zady şol bir hili bolan NFT ýokdur. Her bir NFT-de iň bolmanda bir sany öz boluşly häsiýeti bar. Rusça aýtsak unikalny karakteristika. NFT-niň hümmeti hem şol häsiýetlere göre hasaplanýar. NFT nerede ulanyp bolýar? Edil häzirki wagt NFT tokenlaryny esasan oýunlarda ulanýarlar we käbir meşhur adamlar öz NFT-laryny kolleksiýa görnüşinde satýarlar.
Aslında NFT'ni durmuşda bize peyda getirip bilecek katı köp yerde olan bolýar. Meselem, resmi namalarımızı NFT görünüşünde alıp bileriz. Aydaly menin kitaphanadaky okuju biletim diýelim. Eger şunu NFT görünüşünde berseler, bana onu saklamak aňsat. Blockchain gapçığımda durýar. Hiç ýere gidenim. Onu hiç kim oğurlap bilmeýär. Men onu ýitirip bilmeýärim. Kitapxana baranda bolsa, kitapxanaçy onun galp däldigini bilýär. Sebäbi blockchain'däki informasiýany ütkep bolmaýar. Ýa-da kitapxananyň adyndan islendik adam transaksiýa geçirip bilmeýär. Ýagny kitapxananyň adyndan NFT görünüşünde okujuluk biletini diňe kitapxananyň özü dörüp bilýär. Diýmek, men kitapxana şu NFT bilen barsam, NFT'nin häsiýetnamasyna seretseler, ol ýerde kim tarapyndan döredilendiği ýazylan bolýar. Kitapxana tarapyndan döredilen diýmek resmi nama hakykaten, galp resmi nama däl. Her bir NFT'de häsiýetnama bolşýaly, bu görünüşli NFT'lerde hem häsiýetnamasy bar. Ve ol ýerde NFT kime değişildigi, haýsy kitapxanadan berilendigi, haçan berilendigi ve şu meňzeş bir näçe maglumatlar ýazylyp bilinýär. Edil şu usulda islendik resmi namany NFT görünüşünde blockchain'de saklap bileriz. Ondan başka da NFT'ni gaty köp ýerlerde dolanyp bileriz. Meselem futbol taparlary, stadiona girmek üçin biletleri NFT görünüşünde satmagy meýilleşdirýärler. NFT ekosistemasy entäk indi ösüp başlady ve onun mümkinçilikleri gaty köpdür. Biz bolsa döwürden yza galmazlyk üçin täze tehnologiýalardan habarly bolup durmalydyryz. Öňler NFT tokenini diňe Ethereum blockchain'de olanyp bolýardy. Ýöne bilşimiz ýaly Ethereum blockchain'de komissiýalar käwagt gaty gymmatlaýar. Häzir hem NFT bilen işleýän bir näçe başga arzan komissiýaly, hatda komissiýasyz blockchain'ler hem peýda boldy. Meselem EOS, Binance Smart Chain, Vax, Hive. Indiki videolarımızda NFT bilen bağlanışykly bir näçe proyektler görkezeriz. Hersinde näde pul gazanyp bolýandygyny giňişligiň öwrederiz. Ýene de sanylja günlerden Binance öz NFT marketplace'ini işe goýbermekçi. Ve şonuň şanyna NFT barada syna geçirýärler. Näçe köp soraga dogry jogap berseň, şonça hümmet ul NFT almaga mümkinçilik gazanýarsyň. Videonun aşağında Telegram kanalımıza salgı koyarız. Şol salgıya geçin, sığınağın sorularına cevap verin ve Mult NFT alın. Eğer de video size peydalı olan olsa, onda haladım düğmeciğine basın. Kanalımıza abone olun ve indiki videolardan haberli olmak için can cağıza basın. Sığınağın cevaplarını olsa Telegram kanalımızdan tapıp bilirsiniz. Hazırlıkça hoş, sağ olun.